Yurdumuzda 24 yıl dowam edýän Degişme sahnaly serialymyz haýsysy bilýänizmi? Elbetde käte şeýle de bolýar. Şonuň baş gahrymany Gurbanjan. Ýagny Ýazgelli Pirmedow 1962-nji ýylyň iýul aýynyň 5-ine Daşoğuz welaýatynyň Görogly etrawyna dünýä ýenýär. Şol etrapda 3-nji klasda çelli okuýar, ondan soň Aşgabatdaky mektep internatyny okuýar. Halipanyň ustadyň gurrun bermegine görä ilki Medeni Aň bilim tehnikumynda bilim alýar, rejissor ugrundan. Soň Germaniýa döwletine gulluk edýär. Ondan gelen soň birazjyk işläp Rossiýa döwletiniň Tambov şäheriniň Medeniýet institutyny okuýar. 1987-1991-nji ýyllarda. Ýöne Rossiýanyň Tambov şäherini okanyna türkmen bolup ýeke okuýar. Şol okuwa girmek üçin, şol okuw finallaryny geçmek üçin näçe wagtlap şo Rossiýada ilki ornaşýança bagdarlarda, köçelerde ýatyp şeý dip okuwa girýär, şeý dip şol okuw tamamlaýar. Onuň gelenden soň, okuw tamamlap gelenden soň ilki Medeni Aň bilim tehnikumyna mugallim bolup işleýär. Soň şu wagda çellem Türkmen Döwlet Medeniýet Institutynyň halipa mugallim bolup tähme çekýär. 1994-nji ýylda Degişme sahnalaryň hem rejissory hem senaristi bolup işleýär. Ýöne uzak wagtly serial etmeli Degişme ähengine diýlenle 2000-nji ýylda hem özü awtory, rejissory hem artisti bolup käte şeýle de bolýar atly Degişme serial çykýar. Alo? İşte mi? Hawa? Min soradı mı? Kim? Kim öğretyen o? Çiş ben soradı mı? Ne mi buraya oku? Sen ne soruyan? Çiş ben soradım diyen. Başla. Siz başkadır ýere düşdüňiz etken. Kaydığım şu belge can etmeýän. Şol Gurbanjan diýip tanaýan şol käte şeýle de bolýar oýnumyz ilki Gurbanjanyň gudaçylyga barmaklary Gurbanjanyň öýermeklerinden başlaýar. Şonda Halipa hakyny öwrenip berkem özü bilen gabat gelip özünden soradym. Halipa siziňe şol rolly şolar ýaramýar, öýde de şeýlem diýsem, ýa öýde men gorkamok diýär. Onuň gurrun berýär, bir gün ýa taksyda barýakam diýär, bir sürüji aýtdy diýär. Agam sag bol, taňyr ýalkasyny diýär. Men düşünmedim diýär. Näme boldy diýsem diýär, eddil siziň oýşaýan adyňyz, siziň şol satiraňyz menim durmuşym barabir meňzeşligi diýär. Şeý diýmek näme diýmek? Aslynda biziň tomaşa diýen görýän zatlarymyň hemmesi durmuşdan alınýar. Usatlarymyzyň janlary sag bolsun, görjeklerdiňe gowluk bolsun. Halipanyň 2 sany ogly bar, 2 sany ogul perdendi bar, 2 sany agtyjagy bar. Şol käte şeýle de bolýar oýunyna, şu wagda çeli oýnanlaryna 2 sapar aýagyny bir gezek elinde öldürýär. Ýöne şu adam şonuň ýerinde dowam etsem, ýene de elmem döwdürmäne, aýagym döwdürmäne de taýin mendiýär. Usatlar hemişe de usatlygyna galýar. Halipanyň jany sag bolsun, ömrü uzak bolsun. Ýene de şular ýaly usat halipalarymyz hakynda maglumat bilmek isleseňiz, onu hökman suratda kommentariýa ýazyň. Bizem başardığımızdan öwrenip size ýetirer. Janyňyz sag bolsun.